Hany agşama balyk iýeliň-läň. Alo, telefon salaway. Gowmy? Owa, gowmy? Ay, çarakam yok mu? Piwa ba gerekdimi? Beray. Alo. Kepla bolay. Çarakka salaway. Waleýkim salam. Gowmy? Sen ne doktormy? Ay, kasetden şapkyn saratmansyň aýakdamy? Ha, telwagy. Şöýtme indikiňe de gowy bolýarsyň. Burundy janyň alarmy? Bolýar. Ay indikide şöýtjek bolsaň wapşe berjek däl. Ay, çapsyn boldy aý. Hany agşama balyk iýeliň-läň. Ore. Bar bar kaka. Ya, men onu oturan ýerimde tapyp, nirä barýan? Ay şamakka. Alo. Waleýkim lüpüt. Balkanay. Hawa janym jigijim. Ey kakam çykdy. Agyr ýerden balyk geldi. Osaň. Tapdym öldürip. Ýa jigim aý Yok. bol bilýän ha. Şunda da bardyr şol. Akakka saloy. Waleýkim. Gowmy? Akakka bal. Mende ýokdur. Ey kaka sapdym öldürip. Hawa. Ýol gitdi ol iýdim ane. Boran da. Bun. Uuu. Baba gelýär şuňa. Ya kowak. Nirden aldyň? Biziň restoranymyzda türküň iň meşhur nahary bolan hamsi hem bişýär. Şu görýän porsiýaňyz 40 manat. Bu nädir meň işimi görüň. El bilen iýýänler üçin ýörite ellikler berilýär. Wilka bilen iýýänlere ýörite wilka berilýär, wlažnyý salfetka goýulýar. Işdäňiz açyk bolsun.